Mehriban da onlar, müşteriler. Häzir bir ýere barýas. Aslında kim bilen görüşýärsiň diýdi. Kimi görýärsiň diýär. Halipany. Ha? Ösleňiz men aýtmaýyn onu. Şoň üçin men bilen gelin, men gelmek üçin häzir görýärsiňiz. Ýöne gözüňiz yumuň, soň açdym başlaryň bolýan. Ýür. Mehriban müşteri gözüňiz yumuň. Yumdu. Yumduğun inni gözüňizi açyň, kimi görýär? Ya, ay, hoca durdu var ya. Karım var ağam. Ene, Aşır dedim. halipa bilen. Çağırır mı? Hocam bilen, kän müşteriler, kän bir tomoş edýänler, hoca bilen bir otursaň bir gümür ýabyr etsem diýdiler. Şuň ýörgüte sizin istenen kanagatdan näme? Bu şuňky duş şu Gurnanım Mehmet sanny. Berekede. Mehmet Şan, ömrüm var. Hawa. Hemem biz bilen häzir şerde Gülşat bar. Bir şäherde ortagam diýen, bir şäherde ortagam görüşünden bu. Görüşüp bilýärler. Giyjeler ne var? Gülşat asy dädi diýip gyýylar ýara bulu. Bilmeýär. Buluň sınlanok baga. Buluň sınla ya. Sınlaýarmady şu ikide üstü gyýylar berýär agamy. Mehmet Sandır. Bir de tomoş edýän müşteriler var. Kän bizim kinolarymyzy görýän ekenler. Tomoş edýän ekenler. Berekeller. Gülşatyň hoca Gannın denne, men, Amangul'un, Oğulcan'ın kinolarını görýän ekenler. Şolan bir isleri var. Şu islegem sana ýetirýär. Şey diýerler. Aşyr dädi hoca aýtdy diýär. Menim näme diýsem, bizim hemmemiz islegimiz. Hoca ağamy, hoca halipamy, hoca legendamy täzeden bir galkynyp bir aýaga galkynyp diýär. Ey Allah. Bunu hemmemiz dilegimiz diýär. Menem ämin idim şu ýetiren şol hökman şol duşan hoca bilen. Täzeden bir aýaga galyp diýär. Täzeden bir diýär kuwatlanyp diýär. Bir go kinolara düşürsemiz diýär. Menem söz berdim. Ne hip boza, ne hip boza. Bütün ýere alalım Mehmet. Ağa bir kine bile dursun olayım mara bir begenzinden gözüm yaşsın ya. Ana ne anlaşın ağzı dedi. Kulak diyelim edemem. Aydağım ne oldu yüreğinde bonolar. Ödümden ula, ödümden yaş kapalı diye köpük işler bitirenlere halife diyorlar. Men hocadan 10 yaş uğrayım. 10 yaş Hoca benden 10 yaş kiçi. Ben 59, 69. Kelle diyonu näçe diyen, kellen näçe diyen? Yılın näçe kelle, näçe şol doğru. Kellen 59, yaşım 59 derler. Yılım 10 milyonu diye kelle. 10 milyonu diye. Näçe kolyanlardım. Men 10 yaş kiçem bolsa, arkayın müşterilerime aydan, müşterilerime aydan. Hocanın halife diýenden soň doğru aydan. Kelýär hoca, hocamyz süýlen bir aşyr derdi. Ana Hocamyz doğru. süýlen Gülşat boldy. Hocamyz süýlen Gannym boldy. Hocamyz süýlen Oğulcan, hocamyz süýlen Amam hemmem. Sen şu doğru aydan sözüm için ağam önkündene beýik kafa berýär mende. Sebäpden dogruýy aýdyp bilýän adam. Her bir dogry söz aýdyp bilmek o merdadanyň işidir. Yine bir daha dedim. Yine bir daha aýdagam. Bir de hemmemni telewizionda görkezdi, kinoda görkezdi. Hocanam, menem görkezdi, halka görkezdi, Oğulcanam, Gülşat'ım, Gannymam, hemmem amamlaryň görkezdi. Ýöne görünmeýän bir adamlar bilen şol kim? Kim? Ýöne görünmek görkezdi, hemmem görkezdi. Hoji. Türkiş Garay. Türkiş Garay. Türkiş Türkiş Garay. Kulaktan aňyrsynda gaty ulu azaplar bardyr ağam. Hot sunýa, sungat bolsun. Hot zähmet bolsun. O aňyrsynda giýje günni azap çekilýän azaplar bardyr ağam. Şun yatıp erkek turup yıldız olup bulunma var. Ana. Arkanda näçe yıllar yatır gerek? Her bir var ağam, her bir var kalba girmek üçün gaty kär giýjesin günnüýle edilýän azaplar ýatandyr ağam. 40 yıl yatır arkanda. Näçe jowgany, näçe fowy, näçe aýagy şuratyp şuratyp aýagy geçirdi. Ağam, şawrot ağam. Bir de geçirdik. Şawrot ağam. Ay görünmek başladı. Administrator ayalmaz var bilýän. Şolam somsa getirýärdi Mehmet aga. Somsa mı? Onu somsa getirýär. İlk barıp indi biz öýden var ya umumy ýaşaýan, çatrym o wagt bilýän. O opşitdi. Ondan sonra teatrda bileje gitýärdi. Trolleybusy bärine düşýärmi? Onuň ýerden öýden iýip çykyp gitýär. Ýöne täze ulayda pahyryň somsasyny süýjüşürýärdi. Jon iými? İlk bilen hoca kimde oturanlar şurada aýtdy. Garaşy oturdy ha. Garaşy oturýar. Onuň birin şey diýdi maňa, Gülşat diýdi. Ikimiz diýdi.
Her ayal olan olsadık deydi, Ha, durmuşta ayal deydi. olan. Teatrdan alan himme aylığımı deydi, tiyade olayda geçirmeli olurduk deydi. Şimdi vereyim bak sulaklar ayttım ha sen sulaklar ayttım ben bir zat yardım etişerde. Asır derdi. Hoca durduran bir neçe urol köp oynan rüyönün ben yanımda köp oturuşar asır derdi yani köp oturanlar. Bir kere saat 2'de geldi bir toyda soğuk gelinir de. Menem ayttım gelinecene yatır ağam neme veşerledim onu. Bu da batırma olsa da bol ya deydi olayım batırmanı açtım da diyeyim bana. Çıkt ya koyacak boldum da Mehmetcan meske o da meske sana dedim. Benim epesirek meskeni atıp yankı bir kese var ha. Tamam nemeli batırmanı koydum. Onu kovurduk battı. Bundan iki çemçe attım olayım. Bu deydi kovurağa sana deydi o ben iki çemçe kovurduk attım yankı. Ondan bağıra bisip durdan ahar. Bir şey oturuyor elince yumurtkalı 4 tanam çaktıydı abi. Ben 4 tanam çaktım iyiydik oturduk. Ondan sonra bir neçeydi geçti onun. Töre fakir var yatanlar yaktı oldu. Dostumdu da benimle o da. Töre fakir onun şey deydi. Mehmetcan dedi siz dediydi var ya hoca batırmayıptırlar şu reseptini aydık bilmezdim katı üt göçük diye ayıttı. Benim ayttım töre ağam dedim. Hiç kim aytmadan reseptini öğretecek dedim. Yani var mı? Buyur elnemesin ne? Hani ayda uğra dedim. 200 gram orsun meskesini atmalıydım. Bir kasede dedim tamad atmalıydım. 2 kasede kovurduk kuymalıydım. Onu 4 tanem eli yumurtka dedim olayım. Ay budakları etecek buradan tamadım. Bende ne emisi var deyip de töre. So yardımda çıkan son yer var ya. Ondan var ya hoca ün söyleyemez. Asıl dedi ken var şununla bile oynardın ha. Yönüsü iyi bitsere. Sonra iki sapar gelmiş kaytar her iki sapar. Sonra gözünü yumduğu naharın kovduğu sor. Sen öz rolunu yerine getirip Mumsun otuna düşünüyorsun öyle iyisine men düşünüyorsun. Ya ben sen alyada iyi yere sonra iki sapar gözünün gelmiş kaytar ya da sonra men fücüdün bilyensin var. Bir gedek Mehmet Can'ı ne ettik? Türkmen maşa, Siyonka, Türküş, Karayif, Menma, Hocava, Kanlımanma. Uşak sizden mi adınız mı? Mehmet'e. O yanlış oldu hemen. Ondan yanlış o ama amanlım var diyor. Hemen ayıp 7-8 saniye operatörlerimiz bilen onun meşta var da. Ni bizim önümüzden çıkmalı bir muhammed gibi olan çıkmalı. Ondan bizim gittik. Otla minlik. Bardık. Türkmen maşa. İzden Marya'da koy. Hemen düştük onun meştanını doğursun diye. Otla hem madalarım düştü. Hem de amanlıyla asırda da hoca da kanım Gülşat da yine bir şey tuttu da. İnni Türkistan diye. Restoran, Türkistan. Muhammed diye bir yıl bir karşılamadılar. Bu da biliyor mu onu mesela? Alıyor diye ha Muhammed mi sen hava? Bir de karşılamadım sen hava. Bir geldik diye. Anırda şey diye. Nerede doğursunuz diye. Türkistan bir vağzarla doğursun diye. Muhammed şey diye. Benim ben vağzarla diye. Evet. Yarınızda bağ var mı? Türkistan bir diye. Havuna bir bağ var. Onun kaptanında opel var mı kızıl opel? Ha kızıl opel'im var. Bir görüm var siz ya o. O ne görüm opel'in bağın yanında kızıl opel'im var. Onun nasıl bol Rusya onun anırdak Muhammed şey diye. Hani hemen elini kaldırır ben görüyorum. Hemen hoca hemen elimi kaldır ya. Onun Muhammed şey diye. Sen neydi diye anlıyorum. Bir Türkmen maçta diye onun. Oho men ne kaldı diye. Sonya ya eyvallah. Geçip gidip bir yerde anırıyor. Geçip gidip İdir şu vallahi sol bağlanma. Kızıl o planma. Bizim bu yönü şehir başkanı. Şehir başkanı. Nasıl derdi beri bak ağam. Tuğulem var ya Gülşah'dan senin hoca da var ya. Bir Türkmençilikte var ya sunvatın var ya insanların kalbine giren insanlar zaten şeyle bir öz rolunu yukarı derecede yerine getiriyen ha. Hoca durdu bilen ilkinci gerek var ya. Yüz görüştürdün mü sunvatını gördün. Savarada gurrun var ya. Ondan yine bir zat ha. Ki adam bir yerde gidip var ya gülen ya da ha. Ne için gülen son bir kuruş gurrun ya gülen. Son yani hocan bir belli bir sizin var ha. Durmuşsunuz da bir gülküns yağdaydı bollumayın. İlkinci gelsin bilen nerede doğuştun şu arada aydık ben ha. İlkinci gelek bunun bilen Can Tiyatro'na görüştük. Bir ilk başladık Can Tiyatro'na. Живой. Живой hoca. Sonunun hoca da son geldi bizden. Son geldi Moskva'nın torkeli. Moskva'nın torkeli bular. Siz bilen bile okumadın mı? Yok bir Moskva'nın torkeli. Milli elin rabuton. Bir Gurcok Tiyatro'nun aktörü. Bir
kino filmde drama tiyatrının aktörleri oturdular. Şepki'nin son ölümü patologlar oturdu. İlkinci birinci tara Kakazan Aşerif dağı Halil Pamuk. Gülnava Aşerif ve Kakazan Aşerif onun başka da kan Muhammed Beki bular kenti ölümü. İkincilerim nimede Oğulcan Beki ve dağı. Eriştapas ve Gurvan Çağırda var. Üçüncü patolog şular. Şulan kursu oturdu. Ondan sonra bir canlı işledik. Şunu gördüm ben şun oturup biri oturup dincal yanmakları anekdot aydışını güldürüşünü mu nimeken bir belli bir men aytmayın onu bizim bir nimemiz var yürütü sungot medeniyeti goğuryan yol baştan bollu bir döwürler şu şey diýdi hoja gürlemek gerek geldi diýdi sahnan bu şetini geçip gitsin halk gülýär diýdi ana şon ýer dereceli halipa sahnan bu şetini geçip gitse gürlemen öýlen gülýär diýdi. Şoň üçin hormat goýar hocam sana. Inni her ki tomoşlum diýen istenem kanagatlandyr sen. Bir galkynna bir aýaw üstüne galla ençeme kinolar garaşyp oturan rejisorlarymyz var dinleýändirler. Ençeme reklamalarymyz, ençeme proýektlerimiz, ençeme toýlamy, türkmeniň toýkan goşa-goşadan gelýärdi. Şoň üçin mudama sen çapyca atýaly öňe seredýäňde biz bilen kino sapıp gitsek ya bir hep sapılacak. Kino düşüyor, reklama düşüyor. Haştara sapmal dedi. Bir taraf vurkaya saptı ya. Vur korkmaz bana. Ağa ben var. Yemeğe nemcan. Ocakta değil. Toylu ocakta. İlmidem arasında devletli ocakta otuyor. Ömrüm oynar nemcan. Men gelen günümden beri hep oyun artıkları devletli. Ken aktörler, ken artistler çıktı böyleyden. Ki öğretipleri çıktılar. Mehmetcan devlette, gorca konuğa var. Sağ ol amca, sağ ol. Lüboy var, 4 taramda denen var, gireliğe var da, 2 taramda devlette, 2 taramda gireliğe var. Doğrudur. Sizyada insanlar ne tolka var ha, sunwatsyň insan her bir Ben uştoklarım, bir de tomaş ediyen illeşler adamlar. Yine şun bir sögür dostumuz, o yürekdoş dostumuz Mehmetcan Maşkalahan'ın oğuzluğunu esası kişi şun oğuzluğu bir sunmod adamlar geliyen oğuzluğu bu. Sunmod adamlar aydın olsun, sağdanlı olsun, şahir olsun, veşler olsun, takav diyor. Heykel taraşları olsun dine Mehmetcan'ın oğuzluğunu doğuzladık sayda aydın sayedip toylayadı. Nesip bodup önemli şeyle değil. Her devam ediyor. Şoň üçin şun hormat bilen biri Mehmetcan öz oğuzluğuna çağırdı. Gülşat Menglivani meni özüm otel gapdalmada iň esasy adam bädine halipamyz otyr. Legenda diýär. Hoca otyr böyle mine hocam otyr. Bäde dama şeýle durmuşdy da bolsa bir ýyly ne keşip diýäri. Bular aýtsa bolýany diňlen bir döwürler dünýäde hasaky orsiýetde missionatlar diýip bir zat bar eken. Missionatlar. Bular kimler? Pushkin, ya Lermontov ya da beýleki köp şahirler kitaplarını özleri pul bilen soň pul berip çykardýan ekenler. Bütün ýyle ýaýradýan. Olaň özleriniň hem käbiriniň pulu bolupdyr, käbiriniň bolmagyny ýöne şol pulu getirip şolaň kitaplarını ýyle ýaýradan missionatlar diýerler. Baý adamlar bolupdyr. Ine şu Mehmetcan şo ýolda dowam edýär. Gör. O zamy mihman alyp ýörüte näme şu hal ahwalyna seredip yani bir mihman çağırıp toylap bir duul tagam dağıtıp şey dip berem. Şuna ömrü uzak bolsun diýmeli. İlki bilen şu gurulunun başynda zan sag bolsun. Maşratynyň arasynda ilmi ama sütün bolup gelsin, sütün bolup çağaçyklary bar, gyýjagary bar, agtygy bar. Geljekde şular Mehmetcan'ın maňdaýyndan diýesin. Haçan çağı maňdaýyndan diýreni näçeden gaýşar gelýär. Ýeňheden diýrese bu kulüp gelýär. Mehmetcan da ama gaýşar gelsin. Ona münafik doğru Mehmetcan dostum. Nenni başlayalım. Hova 2003. yıl başladı. Hoca birinci kim gelenini biliyor musun? Değişmeler dünyada. Birinci kanunum geldi. Kanunum geldi. Yak tener, yak tozun, kovup bakıyor. Son hoca geldi. Son bir ters geldi. En sonunda men geldim. Ana. Sen bana doğruyu aytmak için ustaydım. Doğruyu aytyan da. Doğruyu aytmak ödedin beýetmek. Yeni bir dadaydın. Şu değişmeler dünyası yani değişmeler oyunlamalar var. Şunu gollan kahraman atadamı. Ana.
Kahraman arkadamı golladı şunu. Doğru aýdy. Şunu ýaly değişmeli, halkyň bir ruhuny göterer ýaly, halkyň bir armatyny ýetirer ýaly, şunu ýaly gollady, bizem kahraman arkadamı şu gollan, ýa-ki bir de ýörüte görkezmediler. Şu değişmeli dünýäde nimeti. Şol üçin şu pursatdan peýdalanyp kahraman arkadamı da arkadaly kahraman serdarmy alkyşlaýdýar. Bizim dogurdan ýurtymyz afuda, awadan, tebäri şu ata-babalarymyz näme diýip durýarmyşan diňle? Haçan gelerkä şol parahatlyk döwri. Ana. Haçan gelerkä şol Rahat. elim udadan ýerine ýeten wagty. Haçan gelerkä asmanymyň arasynda ilimliň awadan agryr wagty diýär. Ine şol döwür geldi. Şu wagt ýene şoň gadyryny bilmeýär. Gadyryny bilmek Ay gerek. gerek. Agam, sen morlum adamda, sen elbidamy bu zatlar wasp edýänsiň. Menem özü geregimde siz bilýäňiz da. Menem käwa çykma türkmen oglu aslynda bir sahanlar degişken kalbyna gelen wagt ýazagan bolýardy. Men türkmen oglulary üçin ýörüýte goşuk ýazdım, şonu men size okap berjek. Ursat ýöne sen ursat bersen. Arka nuhut berýär. Sebebi ata-watanyň munýaly azatlyň, rahatlyň ýurduny wara tapmak agam. Bu yurt diýen zat garnyň bilen ölçenýän ýa zat däl. Parahatçylygyň hatta bizim ýurdumyzda wara adam zatyň arkaýa ýatmagy däl. Gijelere itler üýürben ýatylýan döwlet. Agam şonýa rahat döwlet. Günnüzimizden bir, gijemizden bir. Onu ýa diýetmem mesela, baş ýene biledik. Ne Gülşah Köpüns görýändir, ýok görýär telewiziýada ýolly keyikler. Hawa. Ýolly sülgünler. Ýolly dağ goşlar arkaýyn gelip seyredip imitden. Haywan insanyň, haywan insanyň rahat ýaşamagy üçin bizim ata-babalarymyz nähili günler görüpdir. Şuň küne gelip şu zatlaryň aňarsynda kimiň duranyny, arkadagy serdarymyň duranyny, şu gije günni ýatmak, parahatçylyk gazanmak özü gaty agyr zat. On duymak üçin gatylara kıyın ýagdaýlar onu duymak gerek de. Özünü gördüm. Çatrap, ýa menem ýaşakdyrysy, Ha, o. bular öň gutarp gelenler. Öň gutarp Ha, gelen. bular jan çatrdan gelen, şode urjan çatr bilen çu çatr birleşdi. Şeýle ma. 2000-nji ýyllarda. O 2000-nji ýyllarda, 2001-nji ýyllarda me. Şonu görnün, şunu ähli adam diýsene. He. Şunu wara. Hiçem köp adamda baýony şunu ýokçu. Men hiç adamda da ýok şunu. Birinciden şu adam hiçem adam göwne degen adam diýär. Hawa. İkinciden hem erkeklerde de gıybat etdiýän adam. Hiç kim gıybatyn Şu zaga diýerler, menem goşulýan soň, gollaýan soň. Gıybat bilen iş ýok. Erwetligem ýok. Hiç hem mara bir hapa söz aýtdy, aýdanok bir göwnüňe deli düşýärler. Aýdanok näçe ýyl şuň bilen bile filmde surata düşdükde. Dogry. Şonýaly adam taşy. Yo, ýüregi şu wagt bara ýüregi nemedi, ýüregi ütke az merdirak bola, hoda dädi. Hoda durdy, merdirak bol. Gülşat dogrusyny aýdýar şu wagt. Sen menem sen bilen aşyr dädi bilen galy neme diýär, türkmenle bir zat barda. Galy gudo gaýnasa barýar diýär. Şunça ýyllar 20-25 ýyl bar bizim öýümizde toý bolsa, siz bizde de. Ýöne men sen gıybat eden tek satasam o. Hoca sen nerede doğulan? Kıymata vakti yok. Ha, gıybata vaktin olunok ha. Yoksa bu gıybat edecek eken o ha. Gıybat bu edecek eken o vakti yok ki. Men bana diyecek. Vakti yok kıymata. Yok sen bana vaktin olsa edecek eken dedi. Men bana aslı gıybat bir işi yok. Nerede doğulanıyordun? Öyle nerede doğulan? Kıyın oğlu veriyor da. Ana soğuklar veriyor. Kim? Balkanına yetirek idinne doğuluptur bir oğlun Karazolun. İtti ölüşük itti ölüşük. Ey Allah bäriňma. Mahtumlyň gelen yerlerinde var ha. Beýik Prag'yň doğan ýurduna gelmek. Doğulmak agam. Mahtumlyň ýurdy. Prag'yň ýurduna doğulmagy öýle agam. Deniz var mı yanınızda? Deniz var mı? Yok abi, yeter, o da deniz yapıyor. Mehmet Soşan sinema yüzü bile onu. Yüzü biler mi o ağam bu su gözü? Ol, bilen mi bir kıyına düşürdüler, yüzü biliyor. Birini yuptandık. Mum! Hova! Birini yuptandık, onun yupan var, anlardan kenarda
Tatlı duruyor. Kalk kolayma. Bırak şey. Onun kayığın üstüne mindirdik bunu. Onun kayıktan yıkayan yeri var da yıkıldı aşağı tümmeli yer anırdan çekmeli. Ben kanım şey tırık işte. Tak dur. Bunun yüzül mü hedil mi? Değil de müplü. Yüzü ondan. Yüzü bile ne o kendine? Yüzü. Daha sen bir su doğru da. Yöne bir yüz yerde ne suvat çümeyende ne suvat duruyan ne aşağıda? Sonra var. Aşağını çok bekleyeyim ben. 2 saat bekliyorum. Bu kadar 2 saat yatacağım ya. 2 saat bekledim. Dem ana o Yeni bile mi o? Yok, Dem dem. kuruşa da ne kuruşa? Demin ten yerine kursak dem ali ha. Oo.